Hormatly myhmanlar, adamlar. Muna şu gün Türkmenistan Daýhan Birleşiginde iň bir sylanýan hem-de hormata mynasyp ýaşulymyz Ýegennurdy agaň öýünde ullakan ogluny öýerip, ullakan toý berip otyr. Ýegennurdy aga toýlaryň gutly bolsun, geljek gelniň aýagy düşsün. Hawa. Agzybirligini bersin, şol ýaly ogul öýerip uludan toý tutmak hemmämize-de nesip etsin. Indi ynha ullakan göreş goýup, ullakan baýraklar goýlupdy. Şul adamlar çagalara seresap bolup orta ýüwürmän agzybirlik bilen göreşde goýulyň. Ine şu gün göreşiňem uly baýragy pälwanlaryň dykgatyna öküz baýragy bar, dört sany jalysy bar. Uludan ýykylyp baranyňam bir jalysy bar, soň jalynam üç sany krugy bolýar, ýene-de pul baýraklar bar. Olaryň göreş gidip arasynda tylallaşdyrýar. Hoja baýragyny bereýin. Hoja bolsaň gel hoja baýragyňy al. Kim hoja bol? Dört çarýarlar. Indi şu toýda Pälwanlary sylap, aýatda barlary bar. Ýoklaram bar, şony hormatlap baýrak goýupdyr Ýegendurdy aga. Şolaryň häzir atlaryny okajak, ýoklaryň nebereleri geler, barlaram özi gelip alar. Sapargeldi mugallym Begnazar Türkmenistan Daýhan birleşiginden Türkmenistanda bedenterbiýäniň hem-de sportuň ösmeginde özüniň yzyny goýan ýaşuly hem-de birnäçe sport ussatlaryny çykaran ýaşuly. Şuň nebereleri gelsin kim bar bolsa. Ogullar gelsin ogullar. Gelýär. Oňa berer. Gel genç. Hormatly gel. Toý gutlajakmy? Ýaňyrda şu uly toý edip otyryn, toýlaň gutly bolsun aga. Sylap otyň dädemjan. Allajan etsin jan Allah. Toýlar gutly pälwanlar hemmäňize üstünlik. Sag bol Begenç aga. Allajan pälwan Hindistan birleşiginden Allajan pälwan ogullary bolsa gelsin. Allajan pälwan Hindistan birleşiginden ogullary, nebereleri, inisi. Ana gelýär. Gel şunda. Bol bol şatlar. Aşyrmät pälwan kommunadan geler yzyna Aşyrmät pälwan, nebereleri, Ýeňişden Atamyrat pälwan. Atamyrat aga, gel halypa. Orak pälwan, Berdimuratdan. Bäri bäri bäri. Halypa gutlagyň bar bolsa aýda. Ýegenurdy toý gutly bolsun, musulman bolsun. Ýurt parahat, öýler abadan, toý köp bolsun. Derýa bereket berip, patyşa ynsap bersin. Hemmäň öýünde şu ýaly toý bolsun. Sag bol Atamyrat aga halypa. Arlan pälwan eliňi atdyň Arlan pälwan. Yzyndan Kakow pälwan ýeňişdiň. Ilýas pälwan goşa goldan injik gel halypa gel. Nowruz pälwan Türkmenistan daýhan birleşiginden Nowruz pälwan. Şirmät pälwan Şamahdan Şirmät pälwan gel. Saparjan pälwan barmy? Beş pälwan kommunadan. Saparjan pälwan Akýaýladan. Atoglan Gurbanmyrat pälwan. Oglanlar bolsa gel, özi bolsa-da gel, hany. Gurbanmyrat Gurbanmyrat pälwan Atoglan barmy? Atoglan pälwan, Atoglan pälwan ogly barmy ogly? Gelýän ogly gelýär. Gel, gel Allamyrat, gel. Boldumy? Şöhrat pälwan tagtadan. Tagtadan goýup aldyň barmy? Şöhrat pälwan. Oragyň açykdydan. Orak pälwan o. Orak pälwanyň barmy nebereleri? Ha, bolýar, bolýar. Indi diňläň, dört çaryýarlara her gapdaldan bir dört oglan goýaryň, dört oglan. Kim? Şöhrat hany? Bam. Şöhrat pälwan. Dört çaryýarlaryna baýraga her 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 tarapdan bir dördi kiçi oglany goýaryň. Dört oglan, dört oglan goýaryň. Gel kiçi oglanlar dört tarapdan. Al. Bar bari. Boldy, bar, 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 bar. Boldy berekella. An boldy oglanlar çykyň ortadan. Indi pälwanlaryň dykgatyna diňläň. Pälwanlaryň dykgatyna. Göreşiň düzgünine üç minut wagt beriljek pälwan kän, göreşiň düzgünine-de şolar ýaly. Üç minutda ýykylşmasaň kele berilýär. Bir kellede ýykylşmasaň ýa bahana tapsaň guşak daňanda ýene depseň ortadan çaryljakdyr, göreşiň düzgünini bozan adam ýykylsa azap ediljekdir. Şoň üçin üç minut bir ele, bir mundam iki ele. Soň men göreşjekdim, ýene etjekdim diýip dawa edip ýörmäň. Düşnüklimi? Ortada-da şu taýda Göreşiň düzgüni. Rejep Pälwan, Rejep halypa trener, ine sport şatlaryny ýetişdirmekde kän tagallalar eden mugallymlaryň biri. Ak aýladan Nazar Pälwan, ine şular ortada Türkmenistanyň Hudaýnazar bolýar. Ine şularyň aýdany diňlenjekdir. Mesele bolmasa ýaşulular bolýar, ýaşulular çözýär, ýaşulular bilen maslahatlaşar. Ol ol ýykdy, bu ýykdy gapdaldan ylgap bermäň orta. Düşnüklimi? Onda ula göreşjek pälwanlar, öküne göreşjek pälwanlar orta gel. Guşak barmy? Guşak barmy guşak? Guşak özlerinde bardyr. Guşak taýýarlamandyrlar. Gel ula göreşjek pälwanlar, orta gel. Guşak taýýarlatmadyňyzmy? Öküne göreşjek pälwanlar. Finala baryp ýykylandan bir janly baýragy bardyr. Guşak, guşak gerek, guşak taýýarlamandyrsa. Nefes, nefes al. Awa özlerinde da bardyr. Ana durdy. Bir guşak bolsa dört sany guşak taýýarlasana bir bag bolsa ulurak ulurakdan ýyrtýyn. Ana şolar ýaly nemeden mata. Bol bol tizleşiň. Bur bäräk geliň. Şo bäräk gel oglum, gel bäräk. Murat geliň bäräk geliň bäräk. Myhmanyňyzy bir ýana geçiberiň. Geliň bol. Myhmanyňyz bir ýana, galanlaryňyz bir ýana. Ýoluň bolsun. Myhmanlar geçsin beýle, myhmanlar hem bir görüp alaýyl saýlap alar ýaly. Şu gerdeni deňiň eliň-ow. Salman geldiňmi? Geliň, geliň. Waleýkim Salman geldiňmi? Gerdeniň deňiň eliň-ow. Uly diýse, Men maňa aýtmaly diýlen ýeri ýok. Seredip gör nähili. Sany görýär. Başga kuruň barmy? Bar, ikinji kuruň ikinji bar, jalo. Aýdyp bersene, kuruňlary aýdyp ber. Birinji kuruň, ikinji aýdyp ber. Birinji kuruň ýaňy öküz diýdiň, öküzden ýykylyp baranlara-da finala baranam bir Kim kim göreşýär? Ulan öküze kim göreşýär? Boldy boldy. Etrapdan barmy etrapdan? Deme, Recep Halife her etrapdan iki oglan alaýly. Her etrapdan iki oglan, iki oglan al. Hawa, närde açylyp bolmaýar şonda. Deňlik bolýar. Myhmanlar beýle geçen bolsa öz pälwanlarymyzdan saýla. Ikisi göreşýär, tagtadan ikisi, tagtepedenem bar. Hany aýralylaryň çykaý, çyk ortadan saýlan Türkmenbaşy etrabyndan iki sany galan bolsa galanyň garaş. Ýaňy aýdyldy haw, alynjagyň alynmajagyň belli ha şo özüňe-de belli. Haw. Ýöne göreşjekmi? Onda bahar tapman iki adam göreşýär etrapda. Kim göreşýär? Etrapdan iki adam göreşýär, biziň etrapdanam. Garaş diýen, garaşsana özüň. Öwezguly garaşsana Öwezguly aga. Garaş sen, hem hem tutup bolanakda. Garaşsana. Men sataşýan saňa Öwezguly. Men sataşýan. Myhmanlar bar. Iki sany myhman, tagtadan kim göreşýär? Kim? 4, 10 adam boldy. Bolýar mi? Gidibereyim mi? Boldy mı onda? Bize tayyet olsun. Bolýar 1, 2, 4, 10. Bize bilen bijeli oglan aglamaz diýýär. Türkmençilikde gürrüň bar, şonuň üçin bije bolsa gowy bolar. Bijeye dereje halypa. Birinjä gerek geldi dereje bar. Birinji gerek geldi. Birinjä gerek. Paýlap paýlap satyp Ýok, ýok, ýok. 10 10 edýän. Birinji bilen ikinji mi? Birinji bilen ikinji görüşýär. Üçünji bilen dördünji bilen düzgünleri. 4, 5, 5 bilen 6. O, 7 bilen 8, 9 bilen 10 görüşýär. Ýylyny. Bolýar, bolýar. Hiç oýnatmaý bolýar. Oňa da bije. Bize hemen deňlik bolýar. Bize diýen deňlik. Häzir mysal üçin myhman, myhman daşyndan gelen iki sany pälwan bar. Görüşüň düzgünini, ha? 4 5 bolsa. Hawa, 4-5 bolsa bolardy, bolmasa görüşüň düzgünlerini bilýäňiz, saklap beren bolarsyňyz, ýykylyp beren bolarsyňyz, bir çykarjak bolarsyňyz. Dogrumy? Nesibe durar. Şonuň üçin nesibe. Nesibe, ýa bije, men ony alyp diýip duramok, bije. Al bije. Şonuň üçin boldy işini görün. Mehman. Bra. Bir. Birinji pälwan, ikinji pälwan bilen görüşýär. Bir bolsa boldy, görse boldy. Şalypalaryň öňünden geçin. 2 kim 2? 2 kim 2? 1 2 kim düşen bolsa geç myhman pälwan bilen şeýle. Bak oradan mı? Dur şurada bu blokta yerler. Bu näçe 2 mi? 7. Öň ýere boldy. İkinci kim? Geç Farahat. Geç sen bir ýana geçiberin diýme. Allah'tan geçsin beylek. O yaşlılar tarafa varın. Geç deme senem. Geç. Bäherden ahally pälwan, Azat pälwan ekeni. Farahat çekme diye. Aktepe'den. Gel gel Farahat gelsene. Näme oýnaşýaň? Ýaňky görüşüň düzgünini bilýäňiz. Goşarmy, şeýlemi? Goşar. 3 minut ýekel. Ýok, goşarmy daňamy? A näle ol? Goşar, goşar bolanda da, goşar bolanda da şoňa getirip daňmaly çekmek bolana. Düşündüňmi ol aýagyň diräp çekip olar ýaly bolana. Boldy, boldy. Hawa. El goýulandan soň şo goşara eliň degsin we guşak degse bolany bolýar. O soň ikili, ikili galanda ikiliň geçirmeli diýlen zat bar. Aýla bilmän durýar. Daw etsin bilen bolana, guşakda da daw etsin. Bykyllap etsin o da bolana. Bykyllamagam bolana. Öküz atdyra goýaň ony, ony. Soň täsir berjek näli görüşe olurka, süsjekmi, nätjekmi, zordan gelip görüşme. Üç minut, üç minutdan soň iki eldir. Zamoga da salmak bolanak, dört barmagym barmagy açyk bolmaly ara. Ana olar boldumy? Duran. Boldu onuň maýyny aldyňyzmy? Bolduň para. Boldumy? Allah Allah ýaryňyz bolsun. Ýola bolsun. Allah. Berekella. Azat myhmany pälwan pälwan boldy. Her ýaňky ortadan çyk gidene. 50 manat baýragyny berip goýar. Boldy boldy. Berekella inim garaşa aldyň baýragyny berdiňmi? Bayrağı elime attırın. Kime azat ber? Sen dur da şu yerden. Şu bayrağı kaýdaýyn gelip. Ben sen bayrağı kaçsana. Hani ya? Hani gel gel. 3 bilen 4 gel 3 bilen 4 4 bilen 5 bilen 6 geç şeýle. Aklat gel ha ver. 3 bilen 4 geç şu ýana. Ne kadar aklat gel ver. Gel gel. Hani video çıkar hem bırak Gel gel gel. Hani ortadaki lisli adamlar ayrılma ortadakiler. Tutçongam her ayda her yere geç görüş. Sana söyleyeyim birini alına gel. Oturberň aşakda. Gel aklat. Gel ha da gel. Men aydın yerine gel şak ya. Gelsene çak. Çok al da. Ver da. Kervan beyaz kuran altı nur var. Kervan bilen nur var. Hani kuşak yok mu? Bar ýanyna barsaň adam, bar ýanyna. Üç bilen dört. Gel bäri, gel bäri. Dur bäri gel. Gel bäri, geç, geç, geç. Geç, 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 geç. Gel, geç. Şöyle. Korkma, kavurma. Koyurmayan ben. Tutuluşuyorsun Mahmut Pälwan. Akdepeden Akmyrat Pälwan. Ýylaldan. Bäherdenden kim pälwan diýip? Keru, Keru pälwan Bäherdenden, Tagtadan Görogludan Nur pälwan. Kim başga tutuşy barmy? Ana gaç gaçyn ortadan ýaşulular göreş görsün. Hany şuň üçin otyr abi. Gaç Hudaýnazar gyrarak çykyň. Geç şeýle giňeldiň ortany. Tykylyp durma. Aýak degjekmi? Hany bol bol bol. Wagtam bellenjekdir ow. Akmyrat pälwan, Magsat pälwan. Hany wagtyňyz gitdi. Wagtyňyz gitdi, wagt belläň oglanlar. Hudaýnazar wagtyny belläp. Hudaýnazar. Wagtyny bellesene. Biriňiz baýrak ber, biriňizem wagtyny belläň, ow seredip duruň. Kellede başga zatmy ýa? O başga zat oýlap dur. Hawa. Hawa. Göreş, göreş. Berekella. Magsat pälwan. Akdepeden. Nur pälwan. Göreşiň. Wagtyňyz gitdi. Fuat pälwan göreş. Bellegini belle. Bu pälwanlar, bärdäki göreşýän pälwanlar Ýylaldan Ýaşyl eşikdäki Allaş pälwan, gyzyl eşikdäki Görogludan Parahat, Parahat, Parahat pälwan. Tutulşanlar wagtyňyz gitdi. Boldumy? Hany tut tut ýetiş. Näme üçin şaşdyňyz? Aý otursana bu. Senem çagyras otur. Aýsana. Plan göreşi diýersiň bolan bol işi bol. Näme sen gaýtalap Ikisem etrabymyzyň belli pälwanlarynyň biri Myrat pälwan, Prawdadan Şamahydan Geldiş pälwan. Gapdaldakylar diňleljek däldir-ow, aýdyldy-ow, türkmençeläp aýdyldy. Haýsy ýykdy? Murat, Murat. Boldy, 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 boldy. Berekella Parahat pälwan. Tagtadan. Tagtadan. Kim ýykdy Allaşda nime ýykdy? Ýok. O ýykdy. Parahat diýsene, ho, gözläp durma ortany. Her haýsyňyz birine seretsene, ho, bulaşdyrma. Göz gözläp durma ortany. Näme? Kele aldym. Kele aldym. Zahar, bir minut wagtyňyz bar pälwanlar. Gaç, tykylyp durmasana. Gaç göreşsin, tut, tutmajak wagt, tutmajak wagty bar. Ikinji aýlaw jallymy? Ikinji kruňky bir jally baýragy bar, göreşjek pälwanlar orta gel. Bir jally baýragyň bar. Gel, oňa-da saýlanyp alyn diýip. Tut tut arka. Tut tut Gel iki aýryljak pälwanlar. Watan belli watan. Watan belläň. Bir minut wagtyňyz bar. Taýýarlan, ikinjä göreşjek pälwanlar taýýarlan diýin. Şo tek gelip otur. Göreşiň pälwanlar, wagtyňyz azalyp gelýär. Sekunt wagtyňyz galdy. 30 sekunt wagtyňyz galdy pälwanlar, dikel dikel göreş. Ýok, ýene bir zat bar, wagt diýlen seň bir pälwany tizlemek üçin, tijemek üçin aýdylýan zat. O sagadyňyza gözläp gykylyk edip durmaň. Ha, gursak gursaga degirmem göreşdirýäs ony. Ýykmaly-a biri. Dawaý hany. Iň soňunda gursaga diremeli diýlen ýeri bar. O wagtyňyzy aýdyp boldy diýip durmaň. Ýaşulylar şoňa wagty boldy. Ýene-de birje düzgün bar, Nury, hany dikelip gursak gursaga direň. Eliňiz tut dört barmaga diýen. Ýatan pälwan, gaçan pälwan ýykyldy diýip habar edýär. Sebäbi wagt berildi, aýdyldy. Gaçan pälwan, birini ýazan pälwan ýykyldy diýip habar edip ortadan çykaryp goýberýär. Deň tut. Biliň ýazsaň bolýan däldir, dikelip göreşmelidir. Biliň ýazdyň ýykyldyň hasap edýän. Gaçan ýykyldy diýip goýdy. Gaçan şo bilini ýazan. Başga hil düzgün ýok. Ýykyş şonda-da ýykylyşmasa bir minutda ikisinem aýyrýan. Sada Nury hem neme anladın? Hani bol sen tutun. Neme Nuri dikkat ara Nuri. Bola Nuri. Hany boldumy guşakdan eliň goýberme tutandan boldumy? Boldumy? Al Allah ýaryň bolsun bas. Bas. Berekella Nury pälwan boldy. Elleşiň pälwanlar elleşip gidiň. Hormat ediň o birek birege. Alty boldy agla, şeýlemi? Bir täge galýar-da, bir jatynda. Ýa kükürt bolanda-da boljak-a, ýaman aňsat bolup gidýär şu häzir. No, kellesini aýyrda, nola goý şony. Hany, häji eken o soň üçe galanda bolýar o. Dogry, dogry. Hany bol. Saklamaýyn. Şunu şapur şupur etmedik da. Her kurumda şey dursan bolar ha. İkisi diýen oň bilen ol, oň bilen oň edip görüşdik goýbermedik da. Recep Alipow Her kurumda şey etjek bolsa bolmaýar. Myhmanlary bir gapdala aýryp görüşdirýär. Deňi bilen geldiň, deňi bilen ortada göreşip ýören pälwanlar bilen. Etmese boldy ýa, ol sen emin bolansoň etmejek boldy. Olam ýaňky ýaly, bir bilen iki, üç bilen dört, bäş bilen alty. Hany? Iki bolsaň geç beýle, bir çykynça. Geç, geç, ol ýaşularyň ýanyna barsaň, daş bolup dur, şu ýada geç, haýyşt edip durlar. O indi biziň gözümiz kesmän ugrady. Geç. Şol aňyrman. Ana, bir dagy ýanyna goýberdim, ha. Keýp edip görjek. Nähili görüşi. Geç. Ýazmyrat pälwan sary köýnekdäki. Täze durmuşdan. Ala köýnek Myrat. Goşa ýoldan. 20 at bilen ýaglyk beriň ýykanlara, ýaşulular. Dugtu Ýazmyrat işan. Geliň geliň wagt saklamaň we göreşjek kän. Her ýerden bir wasyk gelip bermäň çatrak geliň. Çapyljak ýalak bolsun gel. Awşarak berseň bolan wagt gidip barýar. Bol bol tizleş. Indiki wiza tutan bir munda. Ana men özüm tutdurayım. Tutdur, tutdur, saklama. Ýaňky bulara tanyşdyrdym Ýazmyrat pälwan bilen Myrat pälwany. Şamahydan Goçmyrat pälwan. Akdepeden Kuwat pälwan eken, duruň köýnekdäki. Jany üçin göreşýär şular. Hawa, bu da Azim pälwan. Azim pälwan. Bekki. Ýylanly, hawa, ýylandan Azim pälwan. Ak ýaýladan Döwlet pälwan, öz pälwanymyz. Türkmenbaşy. Hany ýazdy. Uşakdan daw etmek bolmaýar goşunda. Eliň goýsaň, eliň goýanyň şoňa diýerde daň boldy. Pälwanlar üç minut wagtyňyz bar. Döwlet. Ýana gelsin. Üçünji kruga görüşýän kim bir sagat oňa-da taýýar boluň oglanlar, pälwanlar. Gowy göreşiň, arassa göreşiň oglum. Tanyşdyrdym Döwlet pälwan bilen Azim pälwany tanyşdyrdym. Sar könek. Sar könek Azim pälwan. Türkmenistanyň çempiony birnäçe gezek. Gowy göreşen, arassa göreşen pälwan şolar. Gowy berekella. Berekella. Rejep pälwanyň boljakmy dagy? Ýaşulyň ýanyna geç diýsem bäri gaýtdyňyz-eý. Eý, Nazar geçirsene şo ýaşulyň ýanyna. Bar. Aňyrda näme bar? Ýalmyrat, Myrat, boluň. Hany Kuwat pälwan, ýatdyňyz-a how, Goçmyrat. Üç minut wagtyňyz bar, aýryp goýberýin. Bir minut wagtyňyz galdy, Ýalmyrat. Olaryňky näme aňyrkylaryňky? Neme, Hudaýnazar? Näçe minut boldy olar, ýatyr agalar. Ukly häzir ýene bir minutdan. Wagty bar, ýaşuly, wagty bar. Wagtyny beriň, wagtyny. Garry palwanlar. Bolýar, häzir aýdyp goýbereýin. Bir million. Ýaşulular Ata pälwan diýip pälwanymyz boldy, halypa pälwan şoň hormatyna dosty Toýgeldi 1 million pul goýýar. Islän pälwanyňam göreşdir diýip şoňa baýragy bardyr. Pälwanlar göreşdirip bilýär. Men şony Hudaýnazara bereýin häzir. Ber diýen wagtynda neme eder. Nazar. Bolýa toýuňa gaýtsyn aga. Kele goýber bular. Aý tijen gel. Bar. Ýalmyrat Zakwat. Myrat, bärsin. Öwezguly, gel 1 million pul goýýan saňa. Goýmadyň hadi. Azat pälwan kruda bolsaňam gel haýyşt et durlar. Myhman pälwan, Azat. Azat pälwan barmy ýaňky? Gel-ä, gel. Ýaşulular haýyşt et dur. Myhman pälwan görüşdirseň gowy bolýar-da, ha. Gel indi. Berekella. Goýuň akdaşa ha görüşjek şo myhman bilen görüşjek diýip dyzap ýatyr. Bir million baglandy maňa. Gel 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 ogly. Haýsy ýykyldy? Ýazmyrat pälwan boldy. Berekella. Serediň-ow. Gel owaý ogly näme gaçýaň indi? Görüşjek diýip dyzap doňa. Gel şu tak, gel gel. Gel. Gel şu ýaşulularyň ýanyna gel. Gel gel Azat indi bäri gel şu ýaşulularyň şu tarak gel. Meň ýanyma gel hany. Kelemi. Ay belläň o. Baýrak bolmasa serediň. Ortada üç sany emin ýok ýa dawada bolýan bu. Aýtdym ha, Ata pälwanyň hormatyna kaka dosty goýupdy. Pälwanyň ady tutulypdy, Orazguly pälwan bilen Azat pälwan diýip aýdyldy, galany çykan ortadan. Adyňyz çykan ahyryn otur, garaş. Gel daha gel. Gel, orta gel orta. At tutup bu bir ýerde o gel diýlen sen gel ahyryn başga başaň uzak gel diýen zat bäri. At tutulanyň gel. Pälwanlyk geldi ona gaçmak bolýamy? Üçünji, üçünjä taýýar boluň, pälwanlar, gel bir janly baýramyz bar. Orta gel, otur şoňa. Ýykyldy. Goçmyrat ýykdy, Goçmyrat pälwan boldy, Goçmyrat pälwan boldy. Ýa çar diýen zat ýok, Aýhan aga gapdaldan çar ýok. Goçmyrat ýykdyň bar. Boldy anyk. Üçünji gel üçünjiki. Iki pälwan bardy. Hawa Özgüli. Sür. Iň soňky elleriňi, soňky elleriňi. Boldy ne men ne men ne men ne. Ene gawy da pälwanym. Azat pälwan. Azat pälwan. Al toýuňa. Üçünji gel, üçünji, üçünji krugyňkyna gel. Pälwanlar üçünji krugyňky gel-ä. Gel. Allanur pälwan, Akdepeden sen. Gel indi. Başga ýokmy bizden etrabymyzda? Gel Allamyradam gelýär. Etrapda her aýsy biri görüşdümi? Seni ýapdyrjak. Boldy boldy dörde oglanlar çok gerek däl. Ne görüşdürjekmi? Dörde oglan bolsun dörde oglan. Dörde oglan al. Ay geldiğin wagty gelin ahyryn ol pälwan saýlanjak wagty gelýäňleý. Dört mihman bolsun. Dört myhmanmy? Dört oğlan bolsun. Dört. Dört bolsun. Dört. Neme alsana Recep halypa. Gahryman al, gahryman al. Akym al, gahryman al. Allamyrat al. Gerden deňje çat çyzyny şony oglanlar alyň çat. Sen görüşükde. Anam tizleş tizleş. Gel ha ver çık. Tizleşdirip deň deň bilen goýber, bize diýmesene. Şu mahul bar, deň bilen deň bilen goýber, myhmany birini çatla sen plan bilen görüş diýdi. Bize seretme, bar diýdi goýber. On bolmasa bije ýazjak diýibem bir sagat doňuzar. Indiki-de göreş alalım. Häzir görýäs hem saýlap bolsun. Bäş tükmi şular. Näçe? Görüşmän dur, görüşmän dur al bayrak adamı da. 2 2 3 4 5 eken naşular. 5 eken neme? 5 eken. Akdepeden, ýaşuly Akdepeden Allanur. Allanur pälwan, Şamahydan Gymmat pälwan. Öz pälwanymyz. Ay o yana seredin. Seret, seret. Sen men kontrol çyzgyýatdan çykan. Hawa. Myrat pälwan ha bu göreşýärler. Ýylaldan. Maksat pälwan Goşawuldan öz pälwanymyz. Berç pälwan kommunadan. Şat pälwan. Akdepe. Bir jaly baýragy bar bularyň. Aýlaw görnüşinde gidýär şu göreşem. Akmyrat pälwan Türkmenbaşydan kommunadan Begiş pälwanyň ogly. Indi giden. Ýylaldan adyň. Şady, Şat pälwan. Bir jaly baýragy bar. Göreşiň düzgünlerini bilýäňiz, gaýta-gaýta ýatladyp durmaýly. Gowy göreşiň öňüňe. Kakas. Seretsene sen yani, şu neme olamı kal olmaz mı? Hawa. Süt. Gözet bu gözet. Berekella Allanur pälwan. Allanur pälwan aldy. Akdepeden. Seretdim bulara o. Şat pälwan bilen Berç pälwan. Bulara seredeyim ben. Galalarını özüňiz serediň o. Olara. Ha. Bolýar soňundan görüş. Akyň ýanyndaky Ýylaldan Şady pälwan diýer oňa, Şady. Şatlykmy? Aý şatlyk. Şatsy bar-da. Bir şada bar eken. Wagt gitdi, pälwanla göreş. Olara özüňiz serediň, Rejep Alyýew. Indi şundan bu kruglar gutardy. Indi Olar näçe bolup galypdy? Näçe bolup galdy görseň şolar. Bäş bolup galdy. Ha boldy. Öküze çagyrýar häzir öküziň krugy. Hawa. On adam. Ha. Ha. Ikiňizem gymyldanyňyz şady. Öň görüşüňiz däl hawy. Bir ýarym geçdi ogly. Bir ýarym wagtymyz geçdi. Tizlemeli. Ha. Hawa. Berekella saat her wagtda şady göräý. Şadyny ýaz. Üçüň krugydyr bu. Baýragyny ber aý baýragyny ýykdy baýragyny beriň ýykan baýragyny. Pälwanyň ýykan baýragyny ber. Hoppa berekella Allamyrat pälwan. Şadyň ýykan baýragyny bersene o. Baýragy diýip Allamyradam ýykdy. Başga zat edip ýöňaý. Ber Allamyrada ber aňyrda. Berdiňmi? Aý bir şey ýok kimki? He? Men göremem, ben görüşüyorum. Dur dur dur. Durma dur koy. Kameran koy. Dur dur. Kameran koy. Kameran koy. Sen görüyorsun. Ya ya ya. Oldu bir çıkarın. Mahcan gaýt gaýt. Andinlerle pälwanlaryň dykgatyna. Ýaňky ula görüşen, öküze görüşen pälwanlaryň bir krugyny aýlyp gel hany. Ula göreşenler, öküze göreşenleriň bir kluby gel. Ýaňky ýykanlar. Ýykanlar gel. Muňa-da bijemi? Bijäni taýýarlaň bije bolsa. Taýýarlaň şuny agynly bar, gapma. Bäş pälwanmy? Hawa, bije bolmaly. An bizem bizem taýýarlap goýuň. Boldumy? Boldum bir mut bir mut. Nol çeken oturmak. Bäşinji boşa goýýarsyň. Ha, bäşinji boşa galýar diýer onda. Bäşinjini çeken boşa galýar, garaşýar. Kimi? Azat 2, Erejep. 2, bir bilen. Ha, boldy, boldy. Hany? E, boldy. Bäş Murat sen. Şoňa beräýdä. Murat bäşe galdyňmy sen? Bäşmi? Bäşmi? Baýraklaryny taýýarlaň baýraklaryny. Näme? Maksat. Maksat gelin şeýle goý. Gelin şeýle goý. Ýa düýn näde bu? Bu başga. Şoňa eliň degenden soň çekme. Ikiň. Boldy boldy. Aý, indi ulay göreşýärler, ýaşulularyň töwereginde bolsa. Hop. Ikinji aýlawyň krugy bu. Hawa, şeýle ikinji. Hawa. Boldy boldy. Mundan soň, mundan soň ýaňky jaýyň ikinjisi bar. Ikinji krugyň Ikinji krugyň ikinjisi göreşýär. Köpüsi göreş köp bolsa, göreşdirýär-de. Şonuň üçin öňki ýykarlar ikinji ýaňky krugyň ikinjisi göreşýär. Ikinji krugyňky ikinjisi tayar bolar ýaňkylar. Ikinji krugyňkylar. Adyny okaýmy ýa? 51 müň. Adyny oka. Ikinji krugyňkyny. Ýene baýragy al bir sany. Baýragy al. Ýene baýragy al, demir sany. Ana bersen. Burin bayram verdim bitti. Hany, gaçyň gaçyň ýoldan, ýaşulular görsün. Ýene-de tanyşdyrýan ýaşulular. Aňyrky gök köýnekdäki Akdepeden Maksat pälwan. Bärki gök O Ahaldan Bäherdenden Azat pälwan. Ýaňky öküziň nemesi şundan ýykan, şundan ýykan Myrat pälwan bilen göreşýär. Finala. Üç bolup galýar şonda. Kime ne bolýar? Ha, Nury üç bolup galýar ekeni. Ýene bir göreşýär ekeni o. Ýok, ýok, ýok. Olduran üç funt wagtyňyz bar pälwanlar. Üç funt wagtyňyz bar. Al wagtyňyz hem bellindi. Üç funt wagtyňyz bar. Kaç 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 kaç. Berekella Azat pälwan. Pälwan boldy Azat pälwan. Elleşip gidiň pälwanlar elleşip. Öküziň krugy. Ýene biri galdy soňundan. Bir krugy bar. Recep. İkinji Wagt saklaman ikinjinki. Ikinji görüşüler. İkinji krugyň ahyry gel daha. Ey bu ne? Geldi gelen da şu satır. İkinji krugyň ahyry Ýaz Murat Pälwan, Murat Pälwan, Kuwat Pälwan, Goç Murat Pälwan. Arzu. Yok, Kuwat, Kuwat ýykyldy o. Olar nasıl manhum bolmuşlar? Üç galdy, ha, üç galdy. Dogry, dogry. Munam bir krowat goýuň onu. Krowat ýigremen. Ýaşlar. Kim görsen onu? Oo, ýaşlar ýa. Üçünji aýlawdan taýýar bolup otur, üçünji aýlawyňky. Dört adam Allanur, Şady, özüňiz bilýäňiz-ä. Allamyrat Akyn taýýar bolup şu taýda göre görüp oturyň. Üçüňki, üçüňki. Magsadam bar hawa. Magsadam bar dälmi? He, Magsat bar. Bäş maksat bar ýa. Ýok, ýa. Ber bunu. Lan tizleş, tizleş. Öyle ýaşuly başladı. Gel, gel, gel. Ýa, bäş olmuşdak gelip oturyň, Allah'ın olsa, dedim, gelin. Akym gel, Allamyrat gel, adyň tutma, Maksat gel, otur agzyňa. Kim boşa galdy munda? Maksat bäşlik al. Kim, ikiň aýlaw göreşçi. Ýene biri galýar. Ýazmyrat pälwan sag könekde, gök, gök köýnekdäki Goçmyrat pälwan şamakdan. Göreşiň üç minut wagtyňyz bar. Sizem olary taýýarlap goýuň. Göreşiň, göreşiň oglanlar. Bir-birden almasak bolmaýar. Hadi ber hadi. Wak oýnaman Garasy birini galan garasy garasy. Hani ýa ýa patrat bolýar. İki şady. İki şady. Üç. Hany? Berekella, Goçmyrat pälwan bol. Goçmyradyň baýragyny beriň. Dur atym aýdyn. Nazar. Bäş. Nazar bayram. Goçmyrat Şamahyň pälwany. Baýragyny ber, neme Hudaý nazar. Bolduňyzmy? Hany bir bilen iki. Çek, çek aldyňyzmy? Bir. Bir bilen iki Bijäňiz, geç. bijäňiz. Bir bilen iki geç şeýle. Allah'ım geç saklar geç. Bir bilen iki, iki bilen üç. Bir bilen iki geç. İki. Bir bilen iki, üç bilen dört, bäşim, nola galdy. Kim galdy boşa? Boşa kim galdy? Ha. Akym pälwan boşa galdy. Garaşýan. Ay yankı. Üçüň aýlaw göreşçi. Geç geç. Şady kim sen hemen? Ne sen diýen? Şady bilen Allamyrat pälwan. Bular Ataoglanyň ogly bilen Şady pälwan. Akdepeden. Ay näçe çykaýar? Akym baýragy. Akym neydi? Ne yaptın lan? Hayran var ya sen. Gel diye ber Wah bayram tutup berýän ana. Beýleräk geçsene haý. Hemmämiz şuň daşyny üýşüp dur. Her ýerden her ýerden seretseň bolýar şoňa. Aňyrky gyzyl köýnekdäki göreşip duran oglanlar. Allanur pälwan Akdepeden Uly Maksat pälwan Goşawuldan. Şady bilen Allanur. Haýsy gapdaldan kime baýrak bermelidigini özümiz bilýäs-a, oňa bereňok, muňa bereňok, gözümiz bar-a, ho, alty adam bu taýda. Gapdaldan gygyryp otyňyz-aý. Berilýär şon jübimizden çykyp duranok, toý ýerden berýär şony. Ýatdan çyksa aýt, ýatdan çykardyň halypa diý. Ýa, aýdyň, onda zyýany ýok, berildi okada, berdik gygyryp otyňyz-aý. Indi kiçiräk oglanlardan bir krug edýän. Awada köýnek bardyr. Ýaşulular tizlemek üçin şu indiki galan bir wagtlar at, atlarda çaýyrçylar diýýär. Şolar ýaly pälwanlardan bir goýbereli köýnek bilen. Onuň krugy diýseň ýene uzaga çekip gidýär. Şoň üçin ha şular göreşip bolandan soň şu krugy şu. Şondan soň ýaş oglanlar göreşmedikleriň hemmesini bir köýnege goýup. Hany, bol wagtyňyz gitdi. Alamyrat agam bykyllama, bykyllamasana. Göreş. Bykyllaýandan aýyr, Allamyrat. Gaç, gaç, gaç. Allamyrat, eliňi bykyndan aýyr. Rejep halypa elini bykyllap ýör. Bykyndan aýyr diýsene. Allamyrat pälwan boldy. Soňundan ýüzüňe atýaň diý. Arkaýyn işe seni wagt gerek. Ay erete. Sokdurma. Sokdurma daha olsun sargındır. Mahat mahat. Ya tanıştırdım ben. Kim bu soktan davetsiz çıkarılıyor. Teyavşı korkanlığının alamatı. Teyav tutturma. Tutturma. Korkanlığının alamaty bolýar. Göreşiň düzgüninde. Çykýan ortada. Dogurdyryp tutdur. Bas. Oldumy? Gel sen deňle. Allah'ım bas. Allah'ın sağlam oldu. Mahmut berekallah bana. Ay ağlasık yaş kayıttı da. Boldumy ne? Ýa görüş boldumy? Gelin görüş oglanlar, ýaş oglanlar. Görüşmän adamlar gel. Bir köýnek baýragyň bar, 5 manat bilen goýasmy? 10 manat bir köýnek bilen 10 manat baýragyň bar. Şu taýda görüşdirýän hemmäňizi. Ýykan 10 manat bilen bir köýnek görüşmäň aldım diýip arman etmäň ýaly boldy. Gel. Hemmäňizi sykyra diýen. Hey, 20 manat. 20 de. Gel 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 gel. Hani bu bärse gitmek, şolar bir çetinden bara. Mihman pälwan barmy siňde? Hani Recep, Recep tutduk. Mihman pälwanlaryň bar eken, oňa da seret. Ana, şolar mihman pälwanjylar. Mehman mı? Gel gel bir bakalım gel. Gel gel gel. Gel bana gel. Mihman pälwan. Mehman mı gel? Al şondan meýdanlarymyzda ýetişdi, geldi. Çatıp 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 görürüm ama. Ýedi palwan şu, ýedi. Okuwçynyň aýaly 1 million baýrak goýýar häzir. Okuwçylar üçin 1 million baýrak baýrak goýýar. Okuwçylar kaç okuwçylar aýrylar. Ýaňy armiýadan gelen gerden deňze oglanlar şolar. Indi bular nädip goýberdi? Myhman pälwanlar 5 sany saýla deňmi? Otam barany özlerine çyk. Bol bol saýla saýla. Özüniňkilerden gowja görüşen oglanlaryň bäşini saýla şeýle. Berekella. Gel diýdi çagyr olary bize gerekde. Gel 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 gel. Kommunadan Nurgeldiň ogly. Atajan Tekeşiň agtygy şu. Kemal nireden? Täze durmuşdan Kemal ekeni. Şamahydan Bezirgen pälwan. Sen nireden? Ýylaldan. Ýylaldan Arslan pälwan ekeni. Kaç kaç kaç. Kaç lişni. Sana kim var? Ýa görüşmäň aldyň ýeri ýalak da itlerden şat şakır şukur aýyrmasak bolan. Tanıştır tanıştır ne var? Olmaz ayrım çıkalım. Goýur goýur aýtdym men ana olara aýtdym. Ikisini aýtdym. Nökür pälwan Şamahdan Ýylaldan Şageldi. Elin elini elin goýansoň şoňa degde bolanok. Dyzyň goýup çekip ýatma. Kakguş pälwan Türkmenistandan. Döwlet, döwlet. Senem kakguşmy? Gyzyl güýçden. Ikisem kakguş eken. Şoň aldy sen diýdi. Türkmenistanda atçy basym ekeni. Berekella kim aňryk kim? Gyzyl güýçden Muhammet. Al ýykylanyn on manat bilen bir gezek sen tutduň. Neme ortada berekella. Gelejekde ýaş pälwanlar şular gelejekde abraý berjek pälwanlar şular. Kakguş pälwan aldy Gyzyl güýçden. Aňyrkylar geliň. Atajan Tekeşiň aty ýykdy Nurgeldi pälwan ogly. Göz aýdyň Nurgeldi. Aw atçybasyň ogly hany gaýrat et. Aralaşsana aralaş. Geç aňrak geç. Bular kakaw pälwan ogly. Bäş kim aýdýar? Döwkerenden bäşiň. Bir Akmyradyň ogly aňyrky. Akmyradyň ogly ýeňişden. Hawa. Lelimyratdan. Lelimyratdan o-da. Aňyrky pälwan ýykdy hawa. Ýylaldaky pälwan ýykdy. Döwkerden ýykdy Döwkerhelli. Ýykdyňmy? Berekella. Myhman pälwan ýykdy. Myhman pälwan ýykdy. Aslan pälwan ýykdy Lelimyratdan. Gadymky boýlukmy? Berekella. Allaş pälwan tagtadan Allaş pälwan ýykdy. Kör, Köneürgençden. Allah! Berekella myhman pälwan ýykdy. Hop. Ruhubelentden Musa pälwan 50 manat goýýar. Gahryman bilen Allamyrat. Gahryman bilen Allamyrat pälwana. Ata oglunyň ogly gel. Zakar, Zakar. Kimiň finaly bar? Gel ýadymda sen görüşermeli o zakar. Allamyrat finalda. Allamyrat finalda hem nemede görüşjekmi sen Allamyrat? Allamyrat finalda eken aha o. Kuruldu ne? Bolýa final gutaransoň görüşmeli ýaşuly şu zakada 50 manady Gahryman bilen Ýok. Hawa. Berekella. Geldi, geldi pälwan kommunadan geldi geçildi diýesi muňa. Bileme, nirden sen diýip. Bir tarapdan. Alamadyň ýegeni. O bona, bona. Ahally kerwen. Ahally kerwen pälwan gel elli manada. Gahryman bilen. Gel, gel, gel. Gel bäri gel gahryman. Hop berekella. Gel gahryman bäri gel indi. Gel Kuwat, Kuwat. Bäri gel indi. Şu dakika. Ýaşulularyň ýanyna. Musa inim toýuny aýsyn. Toýuň köp boldy bada. O toýuň köp boldy. Eh? Men men özümden. Musa pälwan goýuyor Ruhubelentden. Gel gel gel. Indi ne? Birinji şoglan galdymy? Ben ýene kruga diýdim, bu zal näme ulyň finaly. Sotu. Haýsy görüşdi şundan soň? Ulyň kimi getirip goýar finala. Ha ýa şundan soň ulyň kimi soňra Ha şunu finala getirip goýaýly şony. Finala getirip onuň üstü görüşün soňragyny goýsak gyzykly bolar. Git alarman. Ay olar bärräk getirsene. Gel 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 gel. Kuwan gel bärak gel neme gahryman bärak gel aşyryňdan gel. Hadi bir gel. Gel owo. Gel ara gel bärak gel. Elman baýram aşyryň. Habar bırak. Ulan görüşenler altın şarban aldy. Ulan görüşenler finale getirip goýaly. Taýar boluň. Ola gel şak gelin gelin. Bulara da konsert berin. Gelin pälwanlar gel bäri. Çekme. İkinci ikine. Bulardan soň Azim bilen Goçmyrat taýar bol, ulularyň finala gelip galanda. Allah'ın üstüne. Boldy boldy hä sora ýadymdan çykdy. Hany hany gaçyň gaçyň. Her aýdymy her ýerde duraýlyň. Gel gel şu bäri şu tarap gelip oturyň pälwan. Bijesini çek, bijäni çek goýa, biriň ogly galýaň, bijäni çek. Gahryman inim, bykyllama. Gaýrat et. Bykyllama. Hany bärdäkini ýatdan çykarma. Haçana demek şöyle şunu aýryla görmeli olaram. Bular görmeli. Gaçma da howadny. Dikedik görüş. Dikel dikel. Dikel dikel. Hawa. Kaç kaç kaç. İkilem Türkmenistanda belli pälwanlar, ýaş pälwanlar özleri. Gahryman sport turizmiň pälwany şu. Talyp. Kelle bermez hem göreşjek dämi hany? Hany, Gahryman ikel. Gahryman, Kuwat ikel, ikel. Ikel, ikel, daway. Üçünji Kim gitdi? Boldy, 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 duýduryş berdi. O, şu çukuryň girdi. O ikinji kim görüşdirmesin o? Finaly berip goý. Finaly görüşdirip goýbermesin ýa. Hany gök bäri. Üçün kruw, üçün kruw gel. Atlap aýtdy, atlap. Dur. Akym Allanur, Allamyrat üçüňiz gençler taýýar bolup dur. Çek kömek. Şuny ýykan finala galýar. Nury bilen, Tagtaly Nury bilen finala galýar. Utuga galýar şuny ýykanlar. Bärde ulyňkyny esasy ula serediň ula. Kontrolçylyk güýçli bolsun o. Kas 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 ýaz. 3 minutdyr, 3 minutdan soň ýykyşmasaň ikel. Hany? Dur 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 dur. Boldy görüşeňiz aga ikiňizem. Size o Al edip adamlar baýrak goýupdy görüşüň azy. Bolmasa gursak gursaga diriýes ýaňky ýaly. Birini gaçyranam ýykyldy azap edýäs ýykyşmasam. Köýnegini çek. Şoň köýnegini çekip beriň aşak ikiniňkinem. Päsgel berýär bolmasa. Hany gursak gursaga diýlen. Kowat, kowat. Boldy gördüňiz şuny ikisiňem görüşmän duranda. Bir göni görüş, göni görüş diýilýär muňa. Göni görüş. Birini ýalanam, birini ýalanam ýykyldy halal edilendir. 50 manat baýrak, 50 manat baýrak. 50 manat, 20 manat baýrak. 50 manat, 20 manat. Han han. Hele hele. 20 adam adam, 20 manat. Kaç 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 kaç. Kaçın aýlanyp gelin. Ortadaky bekowuller päsgel bermäň. Ýaşulular görýän mümkinçilik döredin. Ay gursagy ýene ýazdyňyzmy? Dikelsene haw dikel. Hawa. Dikel bir görüş ha haw. Hawa. Oranky 50 manat. Oranky 20 manat. 20 manat. Berekella. Bulara da seredin o, bulara başlaýanyny sürüp goýardyn. Ula ula seredin. Ýatdan çykdy. 20 manat oýnadylar. 20 manat oýnadylar. Ýatdan çykdy olara gönesi. Hani görüşüm o. Çünkü elemanı paylap beramazam onu 125. Kuvat mıyım han senin benim elim korkuyor ya kuvat. Evet. Boldy ikel, hany ikel, ikel, ikel. Boldy Muratjan, hany ikel. Ikel. Dynç alýanmy, suw içýänmi? Şu suda öldüm uğraşma. halypa göreşýän bolmasa içiňden. Elin goýberme, elin goýberme. Ulan haýsy? Sen ikiňe. Üçünji kim? Boldumy? Elin arasy açylan ýykylýar. Üçünji boldy. Çykyň aýagyndan. Beghan Gahryman. Elleşiň oglanlar, elleşiň. Elleşip git. Öýe ýaňky gidiberdi. Ana bu da pehliwan. Gel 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 gel. Suwda düşen bolsaňyz, aýak ýagan bolsaňyz geliň. Hany bol bol gel gel. Gelsene gel gel Murat abi. Recep Halife gel tutdurup goýber bulary. Gel şu ýaşularyň ýanyna bärde. Baýragylan aga. Gel. Görüşme häzir görýärsiň. Ya böyle de tutaydı tutuyor. Hany lalaşyp tutuň hany. Ula göreşen pälwanlaryň ýanyna baryp görmäýsiz siz o köp göreşip beren pälwanlar. Iň güýçli pälwanlar siz. Aňyrkylary kele goýber Rejep halypa akym bilen nemäni. 30 sekundy barmy? Hany guşukdan bahana tapmaň tutuň ogul. 10 sekundyňyz galdy. Han tut elin bir elinizi tutuň ana iki elimi. Iki ele o iki. Bir-birine hormat goýmaly, ondan zat bolanok. Tutun, bol, tut. Gaç. Dawa boljak bolsa aýrylýan dawa, öň aýdylyp goýuldy. Bolubersin, dawa etjek bolsaň ikisinem aýyrýas. Göreşiň düzgüninden aýrylansoň bolany bolýar. Göreş mesele tutanak ap. Tutun her aýdyny bir elini tut, bir elini tut. O şeýle de oýkansa ýene geçerler. Maýyn alsa, maýyn alsa ýene de şol bolar. Bir elini tutsa senem tut bir elini, Azat bir elini tut. Bir elini tut hany. Bir elini aýla senem bir elini tut. Bir elini tutsun, ikisem bir elini tut. Elini goýberme ýöne. Tutandan soň goýberme. Ýok, maýmal insana soramaya goýberlen ha o. Alny boldy, tutduňyzmy? Ýene eliňizi goýberýin we bir elin Bir elini tut, ikiňem bir elini tut. Ha Murat sen tut gör öňüni, öňürti tut hany Murat. Görüň. Tut elini. Haýsy eliňi al, aýlaýyn bak. Çepiňi aýlaýyn elini, aýla. Aýla senem bir elini. Deňlemän goýberme. Tutduňmy? Tutduňmy? Guşagy elleme, elleme guşagyny. Alyň tutdy şumat Azat tut hany. Azat tut eliňi. Salam maýyň almasaň goýberlen aga şo. Tut. Eliň tutansoň goýber mindi ikiňem. Goýbermedä Myrat nädýäňaý? Maýyň al sen ha sen al aljaňa sen ýatandan soň ýatşylşandan soň alarsyň na maýyňy. Iki eliň tutandan soň. Egnimiz deňlemän goýberilmeýär şo. Egniň deňlemän goýberilmeýär şo. Guşakda bahana ýok o taýda guşakda ýok özünde bar. Boldy deňiz. Ne? Öň göreşsin, göreşmesin tapawudy ýok, şuňa gelip Bize näme şu pälwanyň göreşini Nefes aga. Onda garaş sen, garaş. Boldumy? Maýyň al, ýat, ýazyş. Çüýşüýdi. Hawa, ha, maýyň al, maýyň al. Boldy bas. Göreş. Alny goýberseň bolmaýar. Gaç ortadan. Gaç, gaçmany. Ağa pälwan, pälwan boldy Azat pälwan. Berekella. Nury bilen finala galdy. Öküze alkyş pälwanlar. Ýaňky Nury pälwan bilen. Gözüň aýdyň Ahally pälwan. Baýragyňa taýýarlatjak. Indi. Okuwçylaryň arasynda 1 million pul bar. Gel okuwçylar, okuwçy bolsunlar. Ýaňky ol 6 million mı atdy? Elden aça. Okuwçy bolmaly, mekdepde okuýan okuwçy bolmaly. 2004-nji ýylda doglan bolmaly. Goýsan. Gelecek sene 5 lira kaç. Tamam. 8, 9, 10, 11, 12 oldu. Sen okuwçy da. Bera. Kim? Aýdyň okuwçy, okuwçy. Aýdyň okuwçy. Sen ha, sen okuwçy. Kim tanıyor onu şu okuwçy? Sen okuwçy da, sen okuwçy. Sen okuwçy da. Git. Okuwçy näme gerek biderek özüne halalmyş okuwçy men dikel. Okuwça dikel çagyrtdy. Özüň sag ol. 2004-nji de doglan. Senem bolmaly. Senem belli, sen şundan belli. Okuwçy daýdy olam özüň. Bular okuwçymy şu? He? Oldu han daway daway taplamaýyn. Üçünji mekdepde mekan. Göreşsiz mekan. Ýok, o şu okuwçylar dämi? Döwletiň ogly, Olakan ogly. Kuşkuda gullat geldi. Meni goldan Men okuwçy. Gel gelsene bäri. Gel görüşelim baba. On sany sen on sany. Mary? Biljek seni näme edeýin? Kakaň ogly. Türkmenistan ahymy? Ha, berekella. Kaka pälwanyň ogly. Bir okuwçy ýokmy? Gel bir okuwçy. Gel. Ha. Sen bundan men aňry çek. Ýok, ýok, ýok. Olary ýykan 5 manat bilen gidip, şu finaly ýykan alýar. Behelan olandan ýykdy bolsa, ýaňky Mary kafe diýdiňiz mine, men. Gel bir okuwçy. Agşamdan hyýal etip ýatanakmy bir gündan görüşärin. Bolaý. Oğlum ýeri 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 goýberme käne. Ýykan otursa şu taýda çakgan aýrar ýaly. Ýykan otur şu taýda gitme. Ýykan otur. Geçä ýykanyň Ýa goýberme. Ora tanamak men. Ýykanyň gitme gel ýaly. Gaýta gaýta çagyryp ýörüp bulary gel şu taýda otur ýykanyň. Ýykan gel gel. Galany ýok alar ýeri. Bolýar anar boldy. Geç ýykan. Adyny bellemek goý otur şu taýda. Ber puluny. Oňa goýberýär häzir. Birinji ýykan bilen ikinji ýykan, iki, üçünji, üçünji ýykan bilen dördünji ýykan görüşdiriň. Şoň bilen finala çykaryň olary boldy. Gel. Bolsana tutsana çatyragy. Özüňe ýaş oglany, şawa-şawa balanyň tutakgadan boýlak ýyldaň. Bol görüş. Kiçi okuwçylar. Çekme çekme biderek. Görüş çykaryp goýbereli. Bu satlyş satlyşdyr. O bir bir 5 manat bilen baý. Gel bäräk gel görüşsene o ýigitler gelme. Öýni. Bu saatdan bäri Gel bärik. orta çykýan, yza gaýtsaň diýen. Karda bolup gidýän. Boldumy? Boldumy? Assalamu alaykum. Bas diýene. Bol, bol. Bol okuwçylara. Bolan, bolan, haklı. Nökeş bilen gel. Nökeş gel Şamahydan. Kim goýdy baýragy? Birinji aga 20 manat goýýar, habar Gel. Yemen ama, su içelim, çay içelim deme. Gel Nökeş 20 manada. Toýuň gaýsyn begenji aga. Hop. Gel gel. Boldy boldy görüşdürýäs. Hani iki bir 20 manat baýrak goýýar. Ya prýomoý iki iki. Ana orta şu dişli adam gerek mi? Berekella. Yerim aldım. Hany ortada lişni neme etmäliler. Gaç sowul. Boldy boldy. Sen az garaş daýy sen şeýle. Orta zakaz bilen 20 manat goýdy beginje. Görüşün. Boldy boldy. Diýen zakaz o. Ýok finalda ahyrlar çagyrýar ahyryny. Finalda bolup ol ýadap görüşmedi. Men çagyrdym ýok. O da finalda. Finalda bolan üçin men elli geplemeýin. Azat bilen ýaňky nemäni görüşdir diýdi da. Ýene. Parahat pälwany görüşdir. Hany, tanyşdyk goýbereli bulary. Okuwçylaryň soňy dämi şu final? Ha, ýarym ýa ýene barmy? Hany, tut tut. Gerden sen elini tut bolsaň alyň gerdeni. Tut elimi hawa. Boldumy? Görüşün. Seyfun, görüş, Seyfun! Görüş! Hadi ýa, bermedani. Görüş diýen, el. Grupda var ahim, yok. Hop, canına gate. Bola geçili, bol ha. Hani geçelim koyundum bol. Berekella. Parahat ýarymlar jüýjelerden ýarym çykdy. Ýa, Ýazmyrat bilen Parahada Dörtbaý doktor 50 manat goýýar. Ýazmyrat pälwanan, täze durmuş gel. Täze durmuş Ýazmyrat. Parahat bilen 50 manat goýýar Dörtbaý doktor. Dörtbaý doktor toýuňy aýtsyn. Gel, gel Ýazmyrat, satrak gelsene. Gel Parahat. Nökeş ikel, hany geldi ikel, bol. Başga etjek zadyňyz ýoksun. Ikele. Gel gel Parahat bäräk gel ani. Parahat. Şu tak gel ýaşuly. Üç minut wagt. Üç minut. Türkmenistanyň sport ussady Parahat Pälwan. Normal jetden bolmasa bir eliň goýsaň, bir eliň goýsaň olmady. Berekella geldi geçiripdik. Ýeňişden Perman diýen oglan telefonyny gaçyrypdyr sen sen telefon. Kim tapsa baýragy bar diýip. Itikasyňa çyksana. Ýanna, ýanna. Wah baýrak. Buram ýagalamayra. Kim tapsa baýragy bar. Kim ýykdy geldi? Ne gözüň aç. Ýa var 250 manat baýragyňyz bar. Bolduňyzmy? Al ýoluňyz bar. Guşagyň ber inim. Tizde şu. Wagtam gidip barýar. Çakdan çykdy. Aýagyny. Wagtdan soň bilen. Finalmy şo? Finalmy? Aý çatlaş goýber şony. Hawa. Ýaşlar ýygnanan Parahat bol. Gözüň aýdyň diýme. Parahat. Kim kim var kuruldu? Kiçijek bäşinji, bäşinji, altynjy klasdan oglanlar barmy? Okuwçy barmy? Ýok diýýär. Ýok, boldy. Sözü finaldan arada barmy neme? Gerekde bolýar bolýar. Bolýar kiçikler gerekde. Boldy boldy. Aý, gowy şolar da ýakma. Finaldan. Kiçikler gerek däl, ýaşulular goý diýip dur, kiçiler gerek däl. Ay kim yok o şu görüşüňe. Şulary görse käl final galypdy, hemmesi final galypdy. Bir-bir. Kim yok ha? Boldy şular ýykylşýar. Boldy boldy kiçikler bir elli urjak meni, ha çekme. Gara, gara, gara. Yok day, aňyrsy pälwan boldy, elleşkidiň oglum. Bella haw ýykan adam. Indi kim galdy? Kim kim? Ýene gel. Biz aljak diýip dur mundan artyk başga göçmez. Bir milliona ber. Ýaňky. Ine ýaňky ýaşular 1 milliona görüşen pälwanlar şular 1 million finaly. Hemmesi finala geldi indi. Gel bärik. Orta ýaşularyň deňine gel şu Hey, bäri getir bäri, bäri getir. Nazar. Ay Nazar, bäri getir şu. Geç şu. Okusulan palwanysy. Ona görüşmedim. Garşydaş pälwany aptal etdi görüşmekden. Baýragy berdi. Ýeňişi şuňa berdi diýsene. Ýeňiş şul ýeňiji boldy, toý gutlap goýberdi. Toýuňyz gutly bolsun, bagtly boluň. Berekella sag boluň. Baýram 1 million baýrak. Gözüň aýdyň. Gözüň aýdyň. Üçünji krugyň finalymy? Üçünji krugyň finaly kim kim galdy? Allanur bilen Akym galdy. Allanur bilen Akym. Ýylaldan ýaňky 1 million alyn. Ýylally Moskwa daýhan birleşiginden. Ýaýra tutusy. Gel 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 finala galanlar. Üçünki. Üçünji aýlawyň finaly. Üçünji aýlawyň finaly. Üçünji Bir aýlawyň. janly Gel. baýrak bar, bir janly baýrak. Bir janly baýrak Akmyrat pälwan kommunadan. Allanur pälwan. Akdepeden Allanur pälwan. Ýaňky üçün, üçden üçün aýlawyň finaly. Tanyşdyr, tanyşdyr. Tanyşdyrdym ho. Gel gel çalt çalt çalt. Bir janly görüşü şular abi. İkinci aýlawyň taýýar ol, ikinji aýlawyňkylar. Ikinji aýlawyňkylar gel bäri kim galan bolsa. Ikinji aýlawdan kim galdy? Yani bir müsait bir yer. Yani burada görüyor. Bir adım koyuyor oturuyor. Bayrak gelecek. Bak gaýt, bak gaýt. Gelen aneme. Bakalım ne yaptın ben? İkinki, ikinki gel, ikinki aýlawyň. İkinji aýlawyň nemesi finaly gel. Sen şunu tutartın da sen Azim bilen- boldu final. Goş Murat gel. Gel, goşjak şunu hemmesinden goşjak. Her gaýsyna adyny seredip oturmaý. Gel, Azim gel, bärik gel. Hemmesi finaly görüşüşüm, canla görüşüm, pälwanlar galdy. Bayrak Gel Goş Murat, bärik ortaya gel. Yapılmasın arkadayım. Ne yapacaksınız bunu belki saklamadın? Onu koyalım ya. Näme näme boldy? Bayrak yok diye verdi. Ha, düzgün şey yani o. Gel gel gel. Canla görüşün şular. Ya şular 5 manat beren, 5 manat berdim. Bu toy bolsa şony ýaly bolýar da bermesen bolan akşam. Gelsene saltrak gelip ýa azim. Azim gel ha. Gel goşmura. Gelsene o. Gel şu taýda çat çat tutsana. Gel. Final näselerim. Bular ikinki. Ikinci aýlawyndaky final. Goşmurat pälwan bilen Azim pälwan. Bular üçünkü Akmyrat pälwan bilen Allamyrat pälwan. Baýraklaryň bir janly baýragy bar şularyň. Sağ ol bulan kom. Ikinki, üçünki. Şundan soň öküşi. Şundan soň şu ikisem ýykylşandan soň öküz göreşen pälwanlar göreşýär, olaryň finaly galdy. Ýykylany-da bir jal dämi? Öküzden ýykylany-da bir jally baýragy bar. Ýykylanyňky, ýykylanyňky diýip otyryn. Para. Parahat bilen Kerwen pälwan gel. Bitaraplykdan Ruhubelentden Musa pälwan 50 manat goýýar. Toýuňa alsyn Musa pälwan. Hawa, özleri goýupdy ha. Musa pälwan 50 manat goýýar. Gel Parahat bilen Kuwat pälwan. Gelme Kuwat, haw. Gel gel. Bolduňyzmy? Al ýoluňyz bolsun. Hawa. Boldy boldy. Aý diňe şu pälwandyr. Şu pälwan çykmasa başga pälwan alnyndandyr. Hany? Şu pälwanlar. Jallyny getir. Kuwat pälwan görüşjek däl diýdi baýragyny berýär. Üçünji zalda mı üçünji? Üçünji zal mı? Görüň, Musa pälwanyň baýragy şo. Toýukda kower gel. Berekella Allanur pälwan. Pälwan Muhammet Toýukda kowerin. Ak teperin. Berekella. Gözüň aýdyň. Aýdy. Kim goýar oňa baýrak? O getirsin na goýuň bolsa. Näçe manat goýuň? Kim bilen kim? Kerwen göreşen aga, ha Murat. Hany? Kerwen göreşjek muny. Gel, gel. Muratjan bilen Kerwene 50 manat baýrak goýuň. Kim goýýar muny? Oglana kimligini tanyşdyrmadyň-a, toýuňa aýtsyn, ýigitler kim goýan bolsaňyzam. Gel ana, Myratjan. Gel 50 manat baýrak goýuň. Şonda dostumyz, şol ýykyşardan ötürdiler şany. Bol şoň bilen tertip ýer. Aman ýol ber. Baýrak bolanda görüşmediňmi sen? Görüşmediňmi? Bolýar. Gel Kuwat gelsene inim nide o? Gel da gel o Muratjan gel. Guşak al da birinden kän al guşak. Görüş görüş. Jalyny görüň jalyny. Gel goşulat. Towuklak goýar goşulat. Sag ol. Gözüň aýdyň. Murat gel. Gel gel ýaşulylaryň ýanyna bolup Gel. Finaly, ulyň final tayar ol. Ulyňky öküz bolan şol ýaňky. Azat pälwan bilen Geliň sak gel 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 tayar ol gelin saňa Murat gel. Azat pälwan gel Nur pälwan gel. Dämi? Gel Nur pälwan. Tayar ol. Pravdadan Pravdadan Muratjan pälwan Kuwat pälwan. Kim goýar oňa? Men 50 manat. Şularny kaýsy ýykda 50 manat. He? Baýram uruşun men bu Hayır Ece. Asly garaşyň onda. Boldy, boldy. Kim ona baýrak? Kommunadan Mekan pälwan. Ýa, Ya şular bir ýene bir zal bar eken. O birim birim finala finale gidiyor şöyle mi? O ýene bir zal bar eken. Hawa. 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 O şey diýýär. Dünya pälwanlaryň dykgatyna bir sany baýrak galypdyr. Öküzden ýykylan Şolar gelýär. Täzeden bir sany goýup ýaňky ýykylan oglanlar, dörde galan, soňky dörde galan ýykylan oglanlar gel. Gel taýýar gel. Mahat gel. Parahat gel. Bizden kim ataýşy? Ýörüň häzir çekme Parahat alýas, Mahat alýas. Allas var. Allas gel, Allas, Allas pälwan. Ýylaldan, Ýazmyrat gel. Indi bularyň 50 manat baýragy bar. Boldy ýok. Ýa kazanlar görüşün ýykylanyň gidýär bu. Baýrak Çek işte. Türkmenbaşy tarapdan görüşen näme ýaňky Dördü. Oturduğun taşı siz görüp biz görelim. Valla beraydi ya. Öküzden ýykylanlar. Ya Murat gel, gel ya Murat. Gelsene. Boldy ya Murat gel. Ya tutmasa da görüştür. Kervan gelsene. Tutmasa da ya Murat'ı görüştürecek. Garaş. O ýaşuly Ne yapmasına görüşme tarafı ne yapmayı koşayım ben? O bu kim görüştürüyor? Ben görüşün düzgün. Davetli, davetli çıkıyor ortadan görüşe. Yine dört oğlun gelip düşü görsün. Soňky ýykylan dört oglan, ýöne men Ýazmyrady goşdum şoňa da. Gel. Türkmenbaşy etrapdan. Men etdim şony. Daway. Geç. Boldy. Boldy, boldy. Gaç galyň. Gaç. Gaçsaň, boldy. Her kim bir zat diýse bolan aga boldy. Göwnüne gelen etdiler. Men gaýym duşaňa ýaşularyň aýdany men ýaşularyň aýdany. Ýok. Bolýa-da göreşsin uldan ýykylan başga wagty göreşer. Welaýatyň pälwanlary bulara goýmaly. Ýok, göreşsin aýt. Bolar şo. Akymam kem ýokdy göreşdi. Göreşdirýär ýene-de göreşdi. Bularyň göreşine bir ýykylyp galdy ahyryn bular o. Bir göreşde galdy bular. Welaýatdan sylag gelipdirler göreşsin aha her aýsa bir zat diýseň bolmaýar. Daway seňki bir jala. Aýsyň ýykylanam jala göreşin. Ýykylanam çykyp gidýär bolany. Bayraklar, bayraklar. Bayraklar. Ýaşularyň aýanky soňky galan jala göreşi şular. Ýykylan çykyp gidýär. Welaýatda iň uly pälwanlar ýaňy dogry aýtdyňyz, şo şolara goýmasak bolmaýar şo baýragy. Hawa görüş. Berekella. Bur ýanyna. Bolýar, bolýar. Boldy, boldy. Berekella. Allah şular neme galdymy? Parahat çekme galdymy? Derrew görüşiň hany. Ulyn çagyr, ulyn çagyr, ulyn çagyr. Uly gel, uly ýaňky öküze görüşjek pälwanlar gel. Baýragy orta getiriň. Baýragam orta getiriň, öküzi getiriň, öküzi. Boldumy? Mahmut, Mahmut getir. Gözüň aýdyň Mahmut pälwan. Ula görüşen pälwanlar. Ýeriň dudagyň toý gutly bolsun. Elmydama şunuň toý dek gelmeli. Berekella gözüň aýdyň. Gedaýlaryň ýere degmedi. Boldy görüşdi. Boldy görüşdi. Final gelip dur. Hany aýrylyň indi ýaşulular. Serediň iň ýaňky. Zalyny taýýarlap duruberiň aý. Final şu. Okey görüşýän pälwanlar. Ýene-de bir gezek ýatladýan pälwanlary. Ahal welaýatyndan Azat pälwan. Bäherdenden Görogludan Nur pälwan, Türkmenistanda belli pälwanlar, ikisem Türkmenistanyň çempionlary. Bir görüşük diýip aldy. Baýrak goýma şoň sag. Şola baýrak goýma. Kommunadan mekan gel. Kommunadan mekan. Inim şu Mekan pälwan diýip aýdylandan soň aýtma, çagyrdym men Mekan pälwan. Gelsene ho. Geç ussat geç. Näme gerek berýäň how muňa? Ýaşululardan al bir köýnek bilen 5 manat. Şo galan baýragy alyň. Bet nime? Sebäbi onuň göreş hany artdyrdy hawa. Göreşde de haýyşt etdi, göreşin näme bolmaly. Gutar ýok şoň. Hawa, bu adam bolýar. Bolýar. Boldy. Gelni bir köýnek baýragyňyz bar on manat bilen. Görüşün. Ne dörtbaý? Şu baýragy al. Şular ýyksa toýuň pälwany bolýar. Haýsy ýyksa ýaşulular. Ýene bir gezek tanyşdyraýyn. Ahaldan Azat pälwan, Göroguldan Nury pälwan. Türkmenistanda iň güýçli pälwanlar şular. Ýykylanlar bir jaýda aýra bar. Bolduňyz ýatlar, ýola bolsun. Hawa. Otur, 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 otur. Otur. Gutly bolsun. Sag bol. Ýoluň bolsun ýetip gelip duruň. Ýaşulular sag boluň gelenlere sylap gelenlere sag boluň. Ýene şurada didarlaşmak nesip etsin. Emin etdiňizmi?